Ine hormatly watandaşlar, Laplandiya täzeýilen öňü syrasyny. Ine görüň seredin nähili gözellik. Bärde ol ýolkan bezemek gerekkä tebigatyň özü bezeýär. Seredin nähili gözellik. Ana gidip dur. Biraz göräýin sizler. Aýaňa şany seretmesen yklamam da mümkin gargalyň. Ine. Bizimine garagymyzda çäge bar bolsa, Laplandiýada gar bar watandaşlar. Şu gar bärde 7 ay, kämat 8 ay ýatýan wagty bar. 1 ýylyň dowamy. Seredin ana öý jaga. Ana kışın günü gelip şu taýda ot ýakyp diýince alsaňam bolýar. Şey. Adam gelýär ýol beri. Hej hej. Har du fått någon? Nej, ingen napp idag. Ingenting? Nej. Jag har suttit här 1,5 timme. Ja, Ingen. jag fick 3 när du var här. Jo, men inte idag. Ja, vi får se. Lycka till då, eller sittfisk. Yani de balıkçılığa gidip var ya, balık tutmaya sorulur sararmaz. Yine vatandaşlar. Şüvet bolup doğulsan ya saymalı yurda Kenya'da Şahir Şiran. Yine hakikatten amene. Masalağın bilen gelip bana bir gün bol, 2 gün bol. Ana şu caycağı ot yakıp, yılınıp, naharcını beşerip deyincalık. Son yani işini tarıp ya ovana tarıp gidiverme. Hem de adam için. Yine hakiki yurt. Adam için bir daha dedilenmez. Seredin o gözelliği. Sen nasıl? Oo, yukarı seredin de telpeğin açı. Ne? Ne hem onu hem ben täzeýiliniz gutly mübarek bolsun watandaşlar. Inneki täzeýil bayramyny näsip etse watanymyzda bellemeli hemmemiz arzu edýän. Böyle sağ oturun her bir sizin ojaňyzda bagdardy edýän janyňyz sağ bolsun watandaşlar.